Oğuz Xanyň ýürüşleriniň esasynda parahatçylygyň külli adamlar üçin belli bahasynyň ýokdugy hakynda görünýär. Ýaý, hökümdarlyk, peýkam, ilçi diýip hasap edilipdir. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Ýaý höküm oku ilçi, Oğuz ýoly ýörelgemdir, togrul weň tutumlary müň ýyl ýaşan görellemdir. Celalettin beýik nuska watan özgä berilmändir. Beýik ýurdun, beýik halkyň biz bagtyýar duriýatlary Bolars biz kämil döwrüň kämil diplomatlary. Assalamu alaykum parahatçylygyň ýaş çapalary atly akıl paýkas bäsleşigine gatnaşyjylar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüniň arkada serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda hormatly prezidentimiz arkada serdarymyzyň alyp barýan taýsy tagallalary netijesinde bugün gününe biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, bilimimizi açyk görkezmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Bu nosa şeýle mümkinçilikleriň biri bolan gahrman arkadamyzyň görüýte karar esasynda ýaş dekinler ýüze çykarmak maksady bilen döredilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara atnaşyk institutynyň garamagyny hereket edýän ýaş diplomatlar mektebi tarapyndan gurulýan parahatçylygyň ýaş çapalary atly akıl paýkas bäsleşigimiziň 2-nji mewsumynyň 4-nji oýuny başlaýar. Biziň bugünkü parahatçylygyň ýaş çapalary atly akıl paýkas bäsleşigimiziň 2-nji mewsumynyň 4-nji oýuny Gadymy Ary we Hindistan sivilizasiýalary diplomatiýanyň ruhy ahlak biniatlary atly tema boýunça geçirilýär.
Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunda parahatçylygyň ýaş çaparlar atly akıl paýhaz bäsleşiginiň 2-nji mögsüminiň dialog parahatçylygyň kepili gadymy eýýamyň diplomatik mirasyna parahatçylyk medeniýeti atly umumy şygarasına geçirilýän bu bäsleşigiň gadymy Arya we Hindistan sivilizasiýalary diplomatiýaň ruhy ahlak binýatlary temasy bilen baglanşykly bäsleşige gatnaşýan mektep okuwçylar üçin umumy okuw sapagy geçirildi. Bu okuw sapagynda Pähimdarlar Geňeşiniň agzalar hökmünde UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň jogapkär sekretary, Türkmenistanyň gahrymany Çınar Rüstemowa çykyş edip, Aryýlaryň we Hindistanyň taryhy diplomatiýasy we medeniýeti, Türkmen-Hindi gatnaşyklarynyň taryhy kökleri barada gurrun berdi. Taryhy maglumatlar bäsleşige gatnaşmaga gelen okuwçylarda aýratyn täsirler galdyrdy. Ma'lum bolşaly, garaşdy Baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň dünýäniň durly iklimlerindäki döwletler bilen özara gatnaşygy, bugun günü hormatly prezidentimiziň üstünlükli durmuşa geçirýän daşary siýasat netijesinde has hem pajarlar ötýär. 2022-nji ýylyň 3 aprelinde Türkmen diplomatiýasynyň milli mektebi bolan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunda Hindistan Respublikasynyň prezidenti Ramnath Kovindiň gatnaşmagynda Hindi burçynyň açyp berilmegi institutumyzda bilim alýan halkara hünärmenler üçin döwletiň taryhy, medeniýeti, ilim bilim bolgamynda gazananlary, döwletleriň kapasyrly gatnaşyklary barada çykin öwrenmegimize giňden ýardam edýär. Gelgeni olsa bugünkü akıl paýhaz bäsleşigine gatnaşjak mektep okuwçylary bilen tanyşyp bolalım. Dilber Gurbanowa, Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmen Başadynyň ýüri töleşdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Aynur Döwletýarowa, Daşoğuz vilayatynyň Könürgen Jetrawynyň daşary ýurt dillerine ýüri töleşdirilen 8-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Aýly Garlyýew, Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmen Başadynyň umumy bilim berýän ýüri töleşdirilen mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Taňrygul Gelli Mämmedow, Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmen Başadynyň ýüri töleşdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Gulennam Batyrowa, Mar vilayatynyň Baýramaly şäheriniň 2-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Leyli Ýagşymyradowa, Mar vilayatynyň Sakarçagy trawynyň Şatlyk şäherindäki takyk we tebiň ugurlara ýüri töleşdirilen 43-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Dinara Çaryýewa, Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmen Başadynyň ýüri töleşdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Atajan Gellibaýew, Daşoğuz vilayatynyň Daşoğuz şäherindäki ingliz dili, himiýa we biologiýa dersleri çuňlaşdyrylyp öwredilýän ýüri töleşdirilen 26-njy orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Aýnabat Allanowa, Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmen Başadynyň ýüri töleşdirilen umumy bilim berýän mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy. Resul Dowayev, Aşgabat şäheriniň Saparmurat Türkmen Başadynyň umumy bilim berýän ýüri töleşdirilen mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy. Döwletmurat Arazow, Aşgabat şäheriniň 86-njy ýüri töleşdirilen orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Ejeke Jumaýewa, Daşoğuz vilayatynyň Daşoğuz şäheriniň 24-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Maýsa Täç Halmuradowa, Balkan vilayatynyň Balkanabad şäheriniň 17-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Weysel Hacı Nureddinow, Balkan vilayatynyň Balkanabad şäheriniň Jewer şäherçesiniň 8-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy.
Azat Aman Sehedov Mar welaýatynyň Sakarçag etrabynyň Şatlyk şäherindäki takyk we tebigy ugurlara ýörütülüşdirilen 43-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Arslan Anaýew Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ingliz tili we insançylyk ugurly okuw dersleri çuňlaşdyrylyp we öwredilýän ýörütülüşdirilen welaýat mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Oğuz yolu mün yıllıklara dowam. Oğuz yolu ağzı birligi rowan. Senasi dillerde yanlanya öwran. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yayi baştır okuy ilçi Oğuz'un. Pendi kem olmasın dağdan doğumun. Atavava felsefesi kovumun. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Oklar cem olanına hergi dövülmez. Bütövlük binyadıdır dövürlün. Ağzı birlik nişanına öwrülen. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yaydan çıkan oklar gaytmaz garadan. Okkulludur, hemrasıdır yaradan. Ulu sili bir ağzı garadan. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. İyiller ceviz olsa maksatlar mırat. Hak söyün kişiden galar yağşı at. Himayet islene çelgi güç kuvat. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Dessurdur gök bilen zemini bağlan. Siyaset köngüllün küysünün ağlan. Ilahdan peşkeş üytgüşük hal var. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Çağı yayran ilim coşğa kalk bugün. Adın zavıd etmiştir törün kalpların. Dostluğun eyledi dünya halkların. Arka dağın insan perver kelami. Oğuz yayi adalatın kemani. Hormatly bäsleşimizde gatnaşyjy ýaş saparlarymyz, pursatdan peýdalan biz hem parahatçylyň ýaş saparlary atly akıl paýkas bäsleşimizin 1-nji mewsüminiň ýeňjileri hökmüne bugünkü oýunyna siziň ähliňizde uly sünnükleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Gelinini bolsa bugünkü akıl paýkas bäsleşimizde adalatly eminlik etjek pähimdarlar geňeşi bilen tanyş bolalyň. Çınar Rüstemow, Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň adatdan nasyr we dolu tiýarly ilçisi, Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça ýörütülüşdirilen edarasy bolan UNESCO-nyň işler barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary. Bayramyly Çarew, Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň teatr we tomaşa edaralary bölüminiň başlygynyň ornasary. Toýly Homaýew, Mawtumly adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetining Türkmenistanyň taryh kafedrasynyň malumy. Şeýle hem biziň bugünkü gadymy Ary we Hindistan sivilizasiýalary, diplomatiýanyň ruhy ahlak binýatlary atly temasy boýunça geçirilen akıl paýkas bäsleşimizi uly gyzyklanma bildirip tomaşa etmäge gelen Hindistan Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň ikinji sekretary Pushpalata Singh gatnaşy. Hormatly pähimdarlar geňeşiniň agzalary, sizi bäsleşimize hoş gördük. Ilki bilen sizden bugünkü ýaş saparlarymyza beriljek sowallaryň bukçasyny sany ulgamyň üstü bilen açyp bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäris. Şu gün Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunda däwe öwrülen parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhas bäsleşigi geçirilýär.
Bu bäsleşiň şu gün ikinci mövsüminiň 4-nji oýuny geçiriler. Esasan hem bugünkü oyunda Gadymy Hindistanyň tarihi, geçmişi, halkara gatnaşyklary hem-de Hindistanyň gadymy medeniýetiniň tarihi we häzirki günler bilen bagly bolan birnäçe meselelere serediler. Men şuňky ýarşa parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akıl paýhas bäsleşigine gatnaşýarlaryň hemmesini tüýsürekden ine şuňky dawara bilen gutlaýan hemmäňize bäsleşiň dowamında ulusdulukları arzu edýän üstünlükler hemraňyz bolsun. Hormatly bäsleşe gatnaşyjylar, biz siz akıl paýhas bäsleşiň şertleri bilen tanış edýäris. Bizim bu bäsleşigimiz adatdaky bolşýaly 5 tane sual jogap menzilinden ibaret bolar. Siz her menzille beren dogry jogabyňyz üçin Oğuz hanyň altyn pekamyna münasip bolarsyňyz we Oğuz hanyň altyn ýaýyna tarap bir adım öňe tüýşip, ýeňşi tarap bir adım öňe atmagy başararsyňyz. Kadrly bäsleşige gatnaşyjylar, sowallar sebäbine size beriljek sowallar bar. Siziň her biriňiz sowalyňyzy özüňiz saýlarsyňyz we oňa jogap berersiňiz. Sowala oýlanmak üçin size 1 minut wagt berilär. Şonuň üçin ünsli boluň we dogry jogap bermäge çalyşyň. Bizim 4-nji oýunumyzyň 1-nji mezeli gadymy Gank we Hint çylgysynyň boýuna duran gadymy medeniýetleri we olaryň beýleki medeni ojaklary bilen gatnaşyklaryna başlanýar. Birinji mendelimizin ilkinji sowalyna Dilber siz jogap berersiňiz. Sowalnama 4. Kalile we Jimna ady bilen meşhur bolan basniýalar ýygyndysyny sanskrit dilinden peklew diline terjime eden türkmen tebibi kim bolupdyr? Meniň bu sowalnama jogabym Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň alymy Smirnov diýip pikir etýär. Dilber gaynan sakta siz sowalana dogry jogap berdiňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şol döwürde Hindistana özüniň bilimini baýlaşdyrmak maksady bilen Mervil tebip barzuya Hindistana gidipdir we şol ýerde Kalile we Jimna atly basniýalar ýygyndysyny sanskrit dilinden peklew diline terjime etipdir. Sowalnama 7. Häzir size günnäweriň gadymy medeniýetiniň 5 ojagynyň ikisiniň suraty görkezler. Olar taryhy nukdanazardan tesirläp beriň. Maruş medeniyeti hem de Mohenjo-daro, Harappa sivilizasiýalaryň öz üçin alýan Harappa sivilizasiýasy. Olar bolsa biziňe ýamdan öňkü 3-nji müňýylykda döräpdirler. Ýagny bu sivilizasiýalar bolsa, olaryň içinde iň esaslar hem Harappa sivilizasiýasydyr. Harappa sivilizasiýasyny bolsa iki tane medeniýetleriň ýagny Harappa hem de Mohenjo-daro ýerleşendirler. Şolaryň içinde Harappa bolsa elbetde häzirki Pakistanyň çäklerini ýerleşendir. Hem de onuň bolsa tutýan meýdan 1,3 metr kvadratlyk eýe bol. Ol 1,5 müň ýyldan gowrak wagtlap ýaşapdyr. Elbetde Harappa hem de Mohenjo-daro sivilizasiýal özleriň güllabesinde döwürlerini bir näçe ýurtlar hem özüň täsirini ýetipdirler. Medeni täsirli misal köpüne seresek Mohenjo-daro hem de Harappa sivilizasiýalaryna ýasalan möhürler elbetde Türkmenistanyň Altyntepe şäher döwletine tapylmak elbetde şol medeniýetler bilen Türkmenistanyň medeniýetleriň arasynda söwda gatnaşyklary hem de medeni gatnaşyklaryň bolanlygyny täsir edýärler. Elbetde şu ýerdäki hem şol öz ýurdumyzdan hem Altyntepe şäherinde hem möhürleriň tapylmagy şol ýurtlar bilen diňe bir Mohenjo-daro Harappa bilen medeniýeti bilen öz ara baglaşdyrma eýsem deriýaralygy bilen baglaşdyryp hem de Misir bilen ýagny bu Mohenjo-daro hem de sivilizasiýalaryň şol ösün döwründe bu iki medeniýet dünýäniň durly ýurtlaryna özüň täsirini ýetirip durýandyr. Hatda Maruş ýurduna misal köküne seresek şol Maruş ýurdunda möhürler ýasamak üçin gymmat bahaly taşlar ýurtlar. Şonu bir gök lazurit taşyny Afganistana, şeýle gyzyl hakyk taşyny bolsa Hindistanyň getirilendigini şol iki döwletleriň arasynda şeýle bir siýasy hem de medeni hem de söwda gatnaşyklaryň ýokary derejede hem de giňgerim alanlygyny suwd edýändir. Aynur, siz benim sowalyma dolym dür sädede jogap bermäge başardyňyz we Oğuz hanyň altyn pekamyna münasip boluň. Sowalnama 2. Toprak galadan tapılan heykellerde Harazmda hiç wagt bolmadyk. Diňe hindilere mahsus olan haýwanlaryň şekilleri bolupdyr. Bu tapındylar Harazmyň çeper sunugatyna, goňşy halklaryň sunugatynyň ilki bilen hem hindi halkynyň täsiriniň ýetendigini görkezýär. Şeýle tapındylaryň ýüzünde şekillendirilen Hindistana mahsus olan jandarlar sanap beriň. Meniň bu sowalnama berjek jogabym Harazmda toprak galadan tapılan tapındylaryň täsiri indilerde bolan haýwanlaryň tanygyna piller hem de ýolbarslar ýaly jandarlar kadýan.
Aile siz berilen sowala ne doğru cevap berdiňiz. Biziň sowalymyzyň doğru jogaby topraklardan tapılan heykellerde Hindistana mahsus bolan pilleriň, şahburunlaryň, maymunlaryň şekilleriniň tapylmagy şol döwürde ata-babalarymyzyň hindi halklar bilen gatnaşyklaryň saklandygyna güwa geçe. Sowalnama 17. Derýarylyň haýsy önümler Hindistandan tapylypdyr? Mesopotamiya bilen Hindistan arasynda gatnaşyklar bolupdyr. Hindistany esasan Mesopotamiýanyň Şumerler döwletiniň döwrüne ýasalan bir näçe möhürler tapylypdyr. Şeýle de hem Hindistanyň käbir mohenjo-daro we Harappa sivilizasiýalarynyň çäginiň Mesopotamiýada ýasalan bir näçe şol Mesopotamiýanyň medeniýeti maksus bolan gap-gaçlar we esasan şol döwürde Siwdada ulanýan bir näçe möhürler tapylypdyr. Taňryly, siz sowalymyza dolgym 4 ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama 11. Buddizm dini haçan we kim tarapyndan döredilýär? Buddizm dininiň özündäki düýp pikir aýdyp beriň. Buddizm dini biziň ýamdan 6-njy asyrda, ýagny 537-nji ýylda Hindi şahzadasy Siddhartha Gautamanyň tarapyndan döredilýär. Ýangy şahzada köp wagtlap şol köşkden çykmandyr we şo köp wagtda köşkden çykanda ýangy ol daşyna çykyp 4 sany zady, ýagny garry gojany Aksawy götürülüp barýan tawdy we derwişi görüp gynanyp dursaň ol Tokoýa gidip 6 ýyllap şo Tokoýda ýaşap şo taýda täze dini döredipdir. Oňa da Buddizm diýip at beripdir. Buddizm dini şol esasy ödeni şol hiç bir jany şikes görmezligi, ýagny jebir jepa çekmezligi bolupdyr. Gülendam, siziň beren jogabyňyz bilen baglanykda biz Päkimdarlar Geňeşine ýüz tutýas. Päkimdarlar Geňeşi söz sizde. Gülendam soragyň birinji böleginde Buddizm dininiň döremeginiň sebäpleri hemde onu kim tarapyndan döredilenligi barada dogry jogap berdi. Emma soragyň ikinji böleginde Buddizm dininiň esasy şol aýratyllygy ýüze çykarmak babatynda beren jogabyň elbetde dogry däl. Emma muňa seretmezden Gülendamyň şu ýanky garaýşlarynyň anyk hem kesgitligini nazar alyp jogabyny kanagatlanarly diýip hasaplamaly. Sowalymyzyň dogry jogaby Buddizm dininiň esasy many mazmuny özüni düzýän taglimat bir adamlaryň milletine, dinlerine garamazdan deňilligi bardak taglimatdyr. Päkimdarlar Geňeşiniň gelen netijesine görä Gülendam siziň jogabyňyz kanagatlanarly diýil. Oglan edilýän şeýlerde siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Dokuzuncu sowalnama. Kartadan Hindistan arylar mukaddes yerler hasaplanýan sebäpdi görkezim. Mening bu sowalnama jogabym arylar mukaddes yerler hasaplanýan yerler, ýagny bu medeniýetiň dini merkezleri bolan Mohenjo-daro hem de Harappa yerler değişli bolup, bu yerler şo hindileriň mukaddes yerler hasaplanýar. Bu yerlerde şo Budda dinine değişli bir näçe ýadygarlyklar, wadatxanalar yerleşdirilipdir. Goýan tapda siz beren sowaly näde jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Gadim Hindistan arylaryň mukaddes sebäpleri esasan Gang hemde Hind derýalarynyň we düzlükleriň merkez bölegleri hasaplanýar. Sowalnama 14. Hindiler metalyň ýokary hille erediliş usulyny hem oýlap tapypdyrlar. Muňa Chandraguptanyň ýazdyran haýsy ýadygarly güwa geçe? Men bu sowalyň jogabyny bilemem. Sowalymyzyň jogaby metalyň ýokary hille eredilişi barada Chandragupta demir böleginiň ýüzüne hat ýazdyrypdyr. Şol hat 1500 ýylyň dowamyna poslamany alypdyr. Bu hem şol döwürde hindileriň metalyň ýokary hille eredilişiniň oýlap tapandyklaryny suwd etýär. Sowalnama 6. Gadim Hindistany dörep, orta asyrlar üçin dowam eden aty gurban bermeklik desturuny gurun berim. Meniň bu sowala jogabym Buddizm dini bilen bagly bolmakda. Maurilerin döwletiniň paçasy Ashokanyň dolandyran döwrüne şu at gurban etmeklikde bolup, ol orta asyrlara çenli hem dowam etipdir diýip gelinýär. Orta asyrlarda hem şol döwletlerden Rashtrakut ýa-da Guptalar döwletini misal getirsek bolar. Atajan gynansak da siz sowaly näde jogap berdiňiz?
Bizim soğalımızın doğru cevabı paçaların ulu yeňişleriň biri bol. Ol hem aty Qur'an bermeklik destur bolupdyr. Ýani ýörüte saýlanýan aty 1 ýylyň dowamynda meýdana goýup, onu ýörüte ýaragly adamlar gorak saklapdyrlar. 1 ýylyň dowamyny haýsy hukmdaryň ýerine Hudaý ýol ediljek bedegiň aýagy bassa, şol paçanyň ýokary häkimini ikrar edip, oňa tölew bermeli bolupdyr. 1 ýyl geçip şol bedegi sadak edilenden soň paça ähli ýerleriň eýse saplanıpdyr. Birinji sowalnama. Bu tapındy ýurdumyzyň çäginden tapylyp, alymlara görä ol Hindistanyň harapa medeniýetinden getirilipdir. Bu bolsa şol wagtlar ata-babalarymyz bilen hindi halkynyň arasynda gatnaşyklaryň bolandygyna güwä geçe. Soraw, haýsy tapyndy barada gürrüň edýär? Biziň gürrüň etýän tapındymyz ol altyn nepede tapylan möhürlerdi. Resul siziň beren jogabyňyz bilen baglykda biz Pähimdarlar Geňeşine ýüz tutýar. Pähimdarlar Geňeşi söz sizde. Altın Depeden tapılan hakikattan da möhür olup, onun yüzüne Büyük Hudaý diyen yazı yazılıptır. Şeýlelikde Resul'un beren jogabyny elbette ilkinji böleginde doğru jogap hem de anyk jogap beriligi üçin bu sowalyň özü uly jogapdan bolup durýar. Şoň üçin Resul'un jogabyny kanagatlanarly diýip hasaplaýarys. Resul Pähimdarlar Geňeşiniň netijelerine görä siziň jogabyňyz kanagatlanarly diýip oglan edildi. Şeýlelikde siz Oğuz hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Sowalnama 10. Hindistanyň çägine Hindi Ýewropa dili haçan gelýär we olar kimler getirýär? Hindistanyň çägine Hindi Ýewropa dili arylar tarapyndan biziň aýamyzdan öňkü 2-nji müňýylykda getirilýär. Aýny wagt siz soraw dogry hem dürst ýerde jogap bermeňi başardyňyz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Sowalnama 16-njy. Şu tudak teknik ekini hindiler beýleki Aziýa halklaryndan has ýerekip başlapdyrlar. Hatda alymlar onuň harapa medeniýetinden hem öň ýetişdirilenini suwd etdiler. Häzirki wagtda bu ekin biziň döwletimiziň hem baýlygy hasaplanýar. Soraw, gutuda haýsy teknik ekini ýagny ösümlik yerleşdirilen? Meniň sorawym jogabym teknik ekiniň ady paxtadyr. We ol biziň döwletimiziň esasy baýlygy hasaplanýar. Berekella Döwlet Miras, siz sowala dol hem de dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýlelikde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Sekizinci sowalnama. İran iň gadim döwürde ýaşan elamlylar gelip çykyş boýunça haýsy gadim hindi taýpasy bilen garnaş bolupdyrlar? Sowala jogabym Irandaky elamlylar gadymy hindi taýpalary we Rajputlar bilen garyndaş bolupdyr. Ejeki gynansak da siz näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Iranyň iň gadim döwürde ýaşan elamlylar gelip çykyş boýunça gadim hindi taýpalarynyň biri bolan Dravidler bilen garnaş bolupdyrlar. Sowalnama 12. Haýsy eser hindi medeniýetinde 5-nji weda hasaplanıp, ol göwrüm boýunça Iliada we Odisseýa poemalaryndan bir näçesi uly bolupdyr? Sowalnamaň jogaby Mahabharat eseri. Berekella maýsataç, siz sowalymyza dogry jogap bermegi başardyňyz. Şeýlelikde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Sowalnama 13. Häzir size ýurdumyň çäginden tapylan taryk tapynlaryň suraty görkezler. Bu tapyndy nireden tapyldy we onu gadim Hindistan bilen näme baglanşygy bar? Bu tapındy Margianadan tapılan Hindistana döredelen Buddizm dininiň Hudaý Budanyň heykeliniň kelleri bolup durýar. Beýler haçy, siz biziň sowalymyza dol hem de dürüst ýerde jogap bermegi başardyňyz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Üçüncü sowalnama. Gahrman Arkadağymyzyň Türkmenistan Beýik Ipek ýolunyň ýüregi atly kitabynda dünýäde diňe Hind derýasynyň suwunda gülünden arasy gök boýagy alynýan ýüzýän ösümlik bitýär diýip belläp geçýär. Soraw şeýle, kutuda ýerleşdirilen şol boýag näme hilatlandyrylypdyr? Onuň aýratynyňy gürrüň beriň.
Hint deryasında esasan ösýän bu ösümlik lotos gül bolup Kızıl renk halını bunun esası ayratçynlygy renkini uzak möhletde saklap bilmegdir. Siz sowala näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň doğru jogaby kutuda yerleştirilen şol boyu indigo diýilip atlandyrylyp, gadymy Hindistana şol renkden libas giýmeklik aýratyn derejelik hasaplanýar. Sowalnama 5. Meşhur alim Al-Harizmi Hindi hasap hakda kitap atly işinde Hindi arifmetikasynyň amatlygy barada nämeler aýratyn belläp geçer. Gadim tarihi çeşmelerde belleşýär ilkinji arifmetikany, ýagny sanlary şu wagt ulanyp ýören sanlanmazy hindiler oýlap tapýar. Bu sanlary araplar ilmagy ýyzýar we bütün dünýäye ýaýraýar. Horizmli meşhur ilmişgäri Al-Horizmi arifmetikada ulu işleri alyp barýar, hatda aljabir adly kitabyny ýazýar. Bol aýtmak isleýän zady esasan hindi sanlarynyň arifmetikasyny dünýä meçhurlygynyň iň amatly ýagdaýy şol sanlar onluklary, yüzlükleri, müňlükleri, hatta 10 müňlükleri aňlatyp bolýar. Ýagny biriňizne nol goýmak arkaly ýasap bolýar. Ol arifmetikasyny iň bir amatly bolup durýar. Berekeli Azat, siz soramyza dol hemde dürüst ýerde jogap bermeýe başardyňyz we öz hanyň altyn pekamyna münasip boldyňyz. Hormatly bähsleşe gatnaşjylar, ana şunun bilen birinji menzilimiz hem tamam boldy. Hormatly akıl paket bähsleşigine gatnaşjylar. Biziň bu bähsleşigimiziň ikinji menzili Hindistana dören gadim döwletleri we olaryň halkara gatnaşyklaryna başlanýar. Mendelimizin ilkinji sowalyna Dilber siz jogap berersiňiz. Sowalnama 27. Hindistanyň Hayt şäheri gymmat bahal daşlardan we pil sümkünden öndürilýän önümleri öndürmekde aýratyn tapawutlandyr. Meniň bu sowalnama jogabym Gadim Hindistana ýerleşýän Agra şäheri. Dilber siz sowala näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň doğru jogaby Hindistana ýerleşýän Ujjayn şäheri şol döwürde gymmat bahaly daşlardan pil sümkünden öndürilýän önümleri öndürmekde aýratyn tapawutlandyr. Sowalnama 24. Arhaşastra eserine bellenýär, Gadim Hindistany ilçini nähil kabul edipdirler. İlçini Hindistan'a gelenine kabul edenlerini esasen hem pilleri hem de atları bilen şol ýerde atlary hareket etmek üçin surnoýlar ulanyp, ýagny saz gurallary çalyp aýdym aýtmak arkaly kabul edipdirler. Aynur Ginasak desi sowarmyza näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowarmyzyň doğru jogaby ilçi paýtagta gelenne şähere girmek üçin ruhsat araşypdyr. Istese hökümdar ilçini içe salman hem bilipdir. İlçi geňe şagadarlar ýa-da hökümdaryň maksaty bolup kabul edilipdir. Adat salamlaşmak protokolundan soň ilçinin ýagdaýy getiren habar ýetişdirip beriş usatlygyna bagly bolupdyr. Hökümdar ruhsat berýänçe ilçi baran ýurduna galmaly bolupdyr. Sowalnama 21. Antik hindi çeşmeleriň berýän bu maglumaty Türkmen halkyna mahsus bolan Syrak hakyndaky hekaýede hem çalymdaş edýär. Syrak atly sak girdi, şeýle strategiýany Pars hökümdary Dari 1-nji babatda amala aşyran bolsa, Grek ýazarlarynyň işlerinde Sandrakot diýilip atlandyrylan hindi şol strategiýanyň kömegi bilen Aleksandr Makedonskiň allawa salmak isläpdir. Rowaýata görä Sandrakot kim we Aleksandr Makedonskiň nähil hila saljak bolupdyr? Men bu sowalyň jogabyny bilemem. Biziň sowalymyzyň jogaby haçan Aleksandr Makedonskiy Hindistanyň çäklerine aralaşanda Sandrakot atly bir hindi ýigidi onuň öňünden çykyp günnäwara ýürüş etmekligi teklip edipdir. Ýönümiňe garamazdan Aleksandr Makedonskiy Beýaz derýasyndan ýydyna dolanmaga mejbur bolýar. Grek hökümdarynyň goýup giden goşunlaryny Sandrakot atly hindi ýigidi ýurtdan kowup çykarýar we Nand döwletini syndyryp Mauryalar döwletine saslandyrýar. Ol hindi edebiýatyna agdalýan Chandragupta Maurya bolupdyr diýilip tarih çeşmelerde bellenýär. Sowalnama 18. Milatdan öňki asarda Hindistana döredilen manu kanunlaryny, halkara gatnaşyklaryny ilçilere bagly wajyp ýagdaýlar beýan edilýär. Şolar hakyny aýdyp beriň. Milatdan öňki asarda manu at hökümdar tarapyndan döredilen manu kanunlaryny
şol ilçilere nähillik wezipere ýerine ýetirmeli hakda bir näçe maglumatlar getirilýär. Şoňa görä ilçiler döwletleriň arasynda uruş döredip ýa-da uruşa ýatyryp bilýän adamlar hökmünde olar dilawar, ýatkeş, ýönet ugur tapyjy, ustad adamlar hökmünde häsiýetlendirilýär. Başga bir döwlete uğradylan bolsa, şol döwletiň maglumatlaryny ilçi öz hökümdary habardan etip durmaly. Iki döwletiň arasynda ýüze çykýan bir näçe dawalaryň sebäpkär bolup durýar. Eger ilçiniň öz ustad diplomatly bolan şol dawalary öz ýatyryp bilýär, ýa bolmasa da onuň goýuran ýalňyşlygy sebäpli bir näçe döwletler arasynda uruş dörep bilýär. İki tarapyň arasynda uruşýan toparlary döredip bilýär, ilçi hasatlanýar, o toparlary ýatyryp bilýär, ilçi hasatlanýar. Taňruly siziň beren jogabyňyz bilen baglypda Pähimdarlar Geňişine ýurt tutýar, Pähimdarlar Geňişi söz sizde. Hindistan'da has ilk asırlarda şu Hindi filosofu bolýar, Manu adı bilen belli. Şol döwlet siýasaty barada bir näçe işleri yazıp miras galdyrypdyr. Umuman ilki asır Hindistan tarihinde kanunçylygyň düýün tutan şahsiýetlerin biri hasaplanýar. Ine şol Manu esasen da ýanky medeni diplomatiýany ilkinji öňe süren hukukçy diýip hasaplap biler Hindistanyň çäklerinde ýaşap geçen. Ýani medeni diplomatiýa, sen näme düşünýän medeni diplomatiýa? İlçiler döwletleriň arasynda turýan dawalarda özleriniň usat diplomatlygyny ullanyp şol geljekde dörep biläjek dawa jenjelleriniň öňüni parahatçylyk ýani gepleşikler ýol arkaly özleriniň diplomatik sözleşi arkaly başardygyndan uruşlara kän getirmeliler ya şonu gepleşikler arkaly parahatçylyk ýa-da çözmeli. Dogry jogap. Pähimdarlar Geňişiniň gelen kararyna laýyklykda siziň jogabyňyz dogry diýip kabul edildi. Şeýle hem siz Oğuz hanyň altyn peýgamberi münasip bolmagy başardyňyz. Sovalnama. Manu kanunlarında basvalcılıklı päli olan garşydaş tarapy 4 sanly usul arkaly boýun etmek hakynda beýan edilýär. Sonra şolaryň içinde haýsy usul birinji we iň ýokary ýerde goýulýar? Men bu sovalnama jogap berip bilemok. Biziň sowalymyzyň jogaby Manu kanunlarında bellenilişine görä basvalcılıklı päli olan garşydaş tarapy 4 sanly usul arkaly boýun etip bolýar. Olaryň içinde birinji we iň ýokarda gepleşikler durýar. Eger gepleşikler başa barmasa, onda beýlekiler diýilip atlandyrylýan, ýagny agdyny alartmak, satyn almak we güýç bilen tabin etmek usullary peýdalanypdyr. 20-nji sovalnama. Milatdan öňkü 1-nji asyrda bu hökümdarlar gadim ata-babalarymyzdan bolup, olar Hindistan uly bolmadyk onuk döwletler esaslandyrypdyrlar. Hatta olar özlerini beýik paşalaryň paşasy diýip atlandyrypdyrlar. Sonra şeýle gürüň edilýän türkmen taýpalary kimler we olar haçan öz döwletini esaslandyrypdyrlar. Miladydan öňkü 1-nji asyrlarda gürüň edilýän türkmeniň ata-babalary bolan taýpalar, olar parfiýallar bolupdyrlar. Ýani parfiýallar Hindi parfiýa döwletlerini döredipdirler we olar özlerine beýik we paşalaryň paşasy diýip atlandyrypdyrlar. Diýeli gynansak da siz sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby olar sak taýpalar bolup, milatdan öňkü 1-nji asyrda Hindistanyň bütün demir gazyk günwatar ýerlerini eýlep, öz döwletini esaslandyrypdyrlar. Sovalnama 31. Hindi hökümdaryň köşküne iý berilen Grek ilçisi Megasfeni Hindistana gen galdyran waka näme? We ol haýsy Hindi hökümdaryň köşküne uradylypdy? Meniň sovalnama jogabym Megasfeni gen galdyranda köşke baranda oňa herhili haýwanlary hödür edipdirler. Dinara siz sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby biziň ýamyzdan öňkü 4-nji asyryň ahyrlarynda Grek ilçisi Megasfen Chandragupta Mauryanyň köşküne ilçi hökmünde gelipdir. Haçan ol Hindi paýtagtyny görenne onuň giňişligine gen galypdyr. Sebäbi şäher galasynyň uzuýyny 30 kilometre ýetip, ýüzlerçe agaçdan diňleriň we onlarça şäher derwezesiniň bardygyny hasap alypdyr. Sowalnama 28. Riwayatlerde boýun gadimetde Hindistany döräpdir diýilýär. Ýöne taryh çeşmelerde boýun barada miladiň 6-njy asyryna berilýär. Onuň döwlet ähmiýeti, akyl kämilleşdirýänligi, onuň köşk oýunyny öwrülmegine sebäp bolýar. Sonra, bu oýun haýsy oýun? Oýunyň manysyny aýdyň we oýlanşyny görkezdiň. Meniň sowalnama jogabym sadranç oýuny bolup, ol gadim gün dogry ýurtlaryna mahsus bolup, oňa häzirki döwürde küçtem diýilýär. Atajanyň küç tertibini ýerleşdirilişine gödökçilik etmek üçin Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara gatnaşyklar fakultetiniň 3-nji ýyl talaby
Küşt boyunca Aziya ve dünya çempionatlarda bayraklı orunlara münasip bolan Bütün Dünya Küşt Merkezinin ustady Türkmenistanyň 11 gezek çempionu Anna Gödel Mekanova gödekçilik eder. Benim pikirimçe bu şeýle görkezilişde yerleştirilip onu esasan şol karşıdaş tarafın şasyny ýagny şunu almak üçin görüşýärler. Eger bir tarap beýleki tarapyň şol atyn alan ýagdaýynda ol ýeňiş gazanýar. Hakikaten hem kuştoyunu gadim Hindistan'a döretler deyilip bellenip geçilýär. Atajan jegimiz hem soragy kanagatlanarly jogap berdi. Yani öňde ilki piyadalar yerleşdirilýär. Soňra ilki hatarda bolsa beýleki kuş mallary yerleşdirilipdir. Atajan siz sowalyma dogry jogap berme başardyňyz we Oğuz hanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz. Sowalnama 32. Täze ýamyň çatyrygynda Hindistana Hindi part hökümdarlarynyň bir tarapyndan Hristiýan dini aýradylypdyr. Şol döwürde Hindistanyň daşary siýasatyna täze gatnaşyklaryň alınıp barylmagyna ýol açylypdyr. Sorag şeýle, Hindistana Hristiýançylygy aýradan Hindi part hökümdar kim we ol haýsy döwlet bilen gatnaşygy ýola goýupdyr? Täze ýamyň çatyrygynda Hindistan ingilisler bilen aratnaşygy sazlaýar. Hindistanda Hristiýançylygy ýaýradan millet hem ingilisler oturýar. Resul gaýnansakda siz sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şol döwürde Foma atly Hindi part hökümdary Hristiýançylygy kabul edipdir. Onuň ýygyň eýerjiler bolsa Foma atly hökümdar mukaddes hasaplapdyrlar. Rowayatlarda bellenilişine görä Foma atly hökümdaryň Hristiýançylygy kabul etmegi bilen Hindistan şol döwürde Rim imperiýasy bilen gatnaşyk saklapdyr diýip taryh çeşmelerde beýan edilýär. 33-nji sowalnama. Hinduizmiň Hindistana ýaryma netijesinde halkyň arasyna Hudaýlaryň hatirasyna gurban bermeňlerine parahatçylyk maksatly desturlar berja edilipdir. Bu desturlar hem soňlugyna Hindi halkynyň häsiýetine täsir edip, dostlukly, parahat söýjülük, tarap göýsüzlik ýar häsiýetler kemal getiripdir. Sorag, bu haýsy desturlar? Mening bu sowala jogabym Hinduizm gelip çykşança jandalar söýüp bolup durýar. Şoň üçin Hinduizm dinine gan dökmeklik adagyny edilýär. Şol sebäpden hem gurban bermek bolanok Hinduizm dinine. Olaryň ýerine dua etmek hem de garip gatarlara sadaka paýlamak ýardam desturlar bilen çalışylýar. Aýna wagt geňsakda siz sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby gurban edip sadaka bermeklik kem-kemden Hudaýlara hormat goýmaklyk, ýani gül getirmek, şem ýakyp su aktarmaklyk ýaly desturlara çalışypdyr. Bu hereketler köplençe saat çalyp tans etmeklik, epik aýdymlar aýtmaklyk bilen ýerine ýetirilipdir. 20-nji sowalnama. Gadymy Hindistanyň halkara gatnaşyklaryna Samanta sözi näme manyny aňlatypdyr? Samanta sözi öz goňşularyna täsirini ýetirýän paça ýa-da döwlet diýen manyny berýär. Paça manysyny berýär. Şahsy. Öz goňşularyna täsirini ýetirji. Döwlet Murat siz berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Samanta sözi goňşy diýmegi aňladyp, halkara gatnaşyklaryna goňşy döwleti aňladypdyr. Aslında tawin vassal döwleti aňladyp, güýçli döwletiň daş döwregindäki döwletler oňa tawin bolmaly we iki tarap hem ýeri düzgünleri ýerine ýetirmeli bolupdyrlar. Sowalnama 29. Dari birinjinin görkezmesi boýunça gurnulan ekspedisiýa Hind deriýasyndan geçip Hindu manysyny barıp ýetipdir. Sorag, bu ekspedisiýanyň ýollaşysy kim? Ol näçin jelle gurnalýar? Men bu sowalnamanyň jogabyny bilemok. Sowalymyzyň jogaby bu ekspedisiýa biziň ýamyzdan 518-nji ýylda gurnalyp, Siklakyň ýollaşygyna bolupdyr. 26-njy sowalnama. Gios Gormes portundan Hindistana her ýyl näçe san sowda gemisi barupdyr? Sowalnamanyň jogaby 5 tapar şol gamy sowdasy barupdyr.
Maysa-täç gynansak-da siz sowalymyza näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Geoskorme sportundan Hindistana her ýyl 120 san sowda gemisi bardyr. Hatda bu sowda ýolunyň ugrunda ýurdumyzyň çäginde ýerleşen Amul şäher hem sowda ähmiýetli şäher hökmünde hyzmat edipdir. Tawanama 34. Köplenç sanskrit dilinde diplomatiya degişli aforizmlar köp gabat gelýär. Şol aforizmyň birinde şeýle ýazgylar bar. Eger ýeňşiň bir tarapyň ýa-da beýlekiniň tarapynda bolmagy mümkin bolan halatyna, ýagny ýeňjegiňe dol gözüň ýetmese, hindi pähmine görä näme etmeli bolupdyr? Meniň pikirimçe tawanama jogaby ýeňjegiňe ýa-da ýeňiljegiňe bolmadyk ýagdaýyna garşydaş bilen ýaraşyk baglanşmak ýa-da gurulaş teklip. Veysel Hacı, siz bizim sowarymyza dogry jogap berme başardyňyz we ol hanyň altyn pekamyna munasip boldyňyz. Okunç sowarnama. Manu kanunlaryna görä halkara gatnaşyklaryna taraplar haýsy esas toparlara bölünýär? Manunyň kanunlaryna görä halkara gatnaşyklaryna esas toparlar Ağalgız topar ve vassal topar, yani ona garaşlı olan toparlar değişidir. Arslan gynansak-da siz sowalymyza näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Manu kanunlarynda bellenilişine görä halkara gatnaşyklaryna taraplar esasan dost, düşman hemde bir tarap diýen toparlara bölünipdir. Sowalnama 23. Arkaşastara muhaparat eserlerine bellenýär. İlçe näme berk tawşyrlypdyr? Hindistanyň gadymy taryhy eserleri we arkaşastrada we muhaparat eserlerine ilçe berilen habary dol we durst derizde baş ekitmeli ýerine, ýani hökümdary ertip bermegi we tawşyrygy, ýani esasynda şon dol hem durst ýagdaýda karşylykly hökümdary aýdyp bermegini, ýani ýangyşlyk görmän berilen habary dol hem durst ýagdaýyna karşı hökümdara habar bermek. Esasy şo diýip. Berekel azat, siz soramyza dol hem de durst ýagdaýda jogap berme başardyňyz we ol hanyň altyn pekamyna munasip boldyňyz. Ana şunun bilen akıl paýgas bähdeşiňiň ikinji menzil hem tamam boldy. Yuvaş gıdıp başladı mı? Onno, täze aýyň içi bol gaýmakly. Daşı bolsa kökel oňdurmasy Akterenin sergin kowasyny getirýär. Serinleme üçin gowusy Aktere. Bir karar döwletiň bagtyarlyk döwründe arkadagly serdarmadyň parasatly ýol başçylygyna döwletimiziň nebitgat pudugyny daşary ýurtmaýy goýumlaryny çekmek we dünýäniň beýleki ýurtlarynyň nebitgat ulgumyndaky täzelikleri bilen tanışmak maksady bilen 2023-nji ýylyň 26-njy 27-nji apreli aralygyna Türkmengat we Türkmen nebit döwlet konsertleriniň şeýle hem Türkmen forum hojalyk jemgyýetleriniň bilelikde guraýan dünýäniň dürli döwletlerinden 100den gowrak öňde barjy kampaniýalarynyň gatnaşmagyna Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherinde Türkmenistanyň nebitgat pudugyny daşary ýurtmaýy goýumlaryny çekmek boýunça halkara forumy geçirildi. Bu forumda bütün dünýä energiýanyň geljegine Türkmenistanyň orny we energiýa pudugyny maýy goýum mümkinçilikleri, energetika taslamalaryny hemde Türkmenistanyň täze energiýa çeşmelerini maliýeleşdirmek ugrunaky hereketini tizleşdirmek. Şeýle hem Hadar deňizindäki taslamalaryna maýy goýum çekmek ýaly meseleler ara alyp maslahatlaşýar. Ýalňyz energetika toplumunda işleýän hünärmenler we menejerler, daşary ýurt kampaniýalarynyň wekilleri bu forum size nebitgat pudugyny işlemek üçin
täze mümkinçilikler açar. Türkmenistanyň Nebitgaz puwdugyny daşary ýurtmaýy oýumlaryny çekmek boýunça halkara forumuna hoş geldiniz. Dear participants, the third Hormatly bäsleşigimizde gatnaşçylar, Akıl Paýkas bäsleşigimiziň 3-nji mendili okuwçylaryň dil kämilligini ýüze çykarmak maksady bilen ingliz dilini alyp barlar. Siz üçin niýetlenen 3-nji mendiliň sowallary okuw kitaplaryna salgylanyly. Bäsleşigimiziň şertlerine laýykda siz ilk sowallaryňyzy okap, türkmen diline terjime edip, ingliz hemde türkmen diline jogap bermeli bolarsyňyz. Question number 46. The Mauryan rulers also paid attention to secular culture. In which language was the literature mainly written? Sowalnama 46. Maurya döwletiniň dolanyrjylar hem şu medeniyete üns beripdirler, şu esasy edebiýat taýsy dille ýazylypdyr. My answer for this question is the literature was written in Indian language, I think. Benim kirimçe şu edebiýatlar şu Mauryalar döwletine hindi diline ýazylypdyr. Dilber, gaýnansakda siz sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Mauryalar nesil şalaw döwrüne edebiýatyň esasy bölegi sanskrit diline ýazylypdyr. The question number is 51. Where did the events of the Ramayana take place? Sowalnama 51. Ramayanadaky wakalar nerede bolup geçipdir? It was war, and it took place between Kauravlar and Pandavlar. And this one was war for the empire and how to get a throne, who to be queen, and it was took place in India. Ramayana poemasynyň wakalar şu kurnisli şalyk urugunaky Pandavlar hem de Kauravlar arasyndaky häkimlik urugunaky göreşli hakynda görüň berilýär. Hem Indiýede bolup geçýär. Aynur, gaýnansam siz sorawymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sorawymyzyň dogry jogaby bu aka Lanka adasynda bolup geçýär. Question 38. The Indians were good at making this product, even it was passed easily through the ring. Which product is talked about? Hindiler bul önüm ýasamakda usat bolupdylar we olar ansatlyk bilen ýüzüň içinden geçip bilipdir. Bul haýsy önüm? I don't know answer this question. Men bu sowalyň jogabyny bilemem. Kadym döwürde hindiler nahmatan öndürmekde usatlyga ýetipdirler. Question number 50. Brahmins sent their children to school when they were at the age of 7. Which kind of gestures did they do in order to show their respect to their teachers when they saw him? Sowalnama 50. Brahmanlar öz çağalaryny haçan 7 ýaşa wagtlary mektebe uratypdyrlar. Çağasyny okudýan muallimlerine näçe ýaşynda näme sowat etmeli bolupdyrlar. My answer for this question is age of 16. Brahmins sent your one cow in his teacher. Brahmanlar haçan şol çağalary 16 ýaşa wagtlary şol çağalaryny gowy okudanlygy hem bitiren hyzmatlar üçin onuň muallimine bir sygyr bermek bolupdyr. Gaýnansam siz sorawymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sorawymyzyň dogry jogaby olar muallimlaryň öňüne egilmeli we ellerini aýaklaryna degirmeli bolupdyrlar. Question number 40. What does the Vedic mean and how many groups does it divide into? Veda näme diýmeklik aňlatýar we ol näçe toporlara bölünýär? The Vedic
divides into 4 groups. Their names Rig Veda, Samaveda, Yajurveda, and Atharveda. The Vedic means education or science, but in the other hand, it also means fight. Vedalar 4 topora bölünüpdür. Rig Veda, Samaveda, Yajurveda ve Atharveda diyen toporlara bölünüpdür ve onun manisi hem olan bilim demeklik anlatıyor. Siz soalında doğru cevap verdiniz ve Oğuz Han'ın altın peygamından nasip bolunuz. Question number 41. Why was India called as the land of thousand religions? Sorunama 41. Nämçin Hindistan köp milletlerin yurdu hasaplanýar? The India was called as a land of thousand religions because the India have the most religions into of the country. Hindi döwletleriniň, hindi yurdunyň köp milletli hasaplanmagyň sebäbi onuň düzmünde köp sany türli halklaryň hemde şo dinler ornaşan bolupdyr. Şoň üçin muňa şeýle atlandyrylýar. Kutlaýarys. Siz sorumuza doğru cevap berdiňiz we Oğuz Han'ın altın peygamyna nasip bolunuz. Question number 43. Which period is called as the golden age of Indian culture? Soalnama 43. Hindistanyň medeniýetine haýsy döwre altyn asr diýilýär? I think that period of Maurya called as golden age of the Indian culture. Mauryalar döwletiniň döwrüne altyn asr diýilýär. Dinara, gynansak da siz soalana doğru cevap berdiňiz. Bizim soalymyzyň doğru jogaby Guptalar imperiýasynyň döwrü Hindi medeniýetiniň altyn asr diýilip atlandyrylypdyr. Question number is 37. Why is India suitable for agriculture and its climate is warm in winter? Nämçin Hindistanyň tebigaty gysda hem ýyly we ol nämçin o hojalyk gördü? My answer is for this question, India, their mountains has India and the mountains keep cold weather from to enter a country, Himalaya Mountains. Hindistan gün ortada yerleşen yurt bolup onu beýleki demrafdan gelýän sowuk howany Hindistana yerleşen dünýäde iň ulu dag bolan Himalaya dagy örtüp durýar we oňa Hindistana sowugyň geçmegini saklaýar. Ve şo sebäpden hem ol ýerde ysy bolan üçin ekrançylyk hem gowy esen yurt hasaplanýar. Siz sorumuza doğru cevap berdiňiz we Oğuz Han'ın altın peygamyna munasip bolunuz. Question 42. Who is the ancient Indian ruler who was known as the Careless and how long did he rule the state? Soalnama 42. Gadim Hindistanyň ýol başçysy kim bolupdyr we näçe ýyl dolandyrypdyr? I don't know the answer of this question. Men bu soalyň jogabyny bilemem. Soalymyzyň jogaby gaýgysyz lakamyny alan padşa Ashoka bolup, ol biziň ýamyzdan 273 we 232-nji ýyllarda döwlet dolandyrypdyr. Question number 35. Why was the Vedic literature means taking the cows? Soalnama 35. Nämçin Veda edebiýatynyň manysy sowurlary almak? I don't know this question's answer. Men bu sowalyň jogabyny bilemok. Sorumuzun jogaby tebe ol uruş hakynda bolup, onu Hudaýlaryň öz sowurlaryny izine almak maksady bilen öz düşmanlary bilen alyp baran uruşlar barada beýan edilýär. Question number 48. How long did Mauryan Empire last? Soalnama 48-nji. Maurya imperiýasy näçe ýyllap dowam edipdir? My answer is Mauryan Empire was ruled in 370 before the Christmas and 181 before the Christmas. Maurya döwleti biziň ýamdan öňkü 317-nji we 180-nji ýyllar aralyny ýaşap geçdi. Berekella döwlet Murat, siz soalymda doğru cevap berdiňiz we Oğuz Han'ın altın peygamyna nasip bolunuz. Question number 44. When and by whom was the Mahabharata translated into Russian? Soalnama 44-nji. Haçan ve kim tarapyndan Mahabharata
Rus diline tercüme edildi. My answer to the question is the Mahabharata was translated into Russian by the academic of Turkmen Scientific Academy by Smirnov between 1950 and 1970. Benim bu soruğa cevabım Mahabharata Rus diline Türkmenistan Ulumlar Akademiyası'nın akademigi Smirnov tarafından 1950-1970 yıllar aralığında tercüme edildi. Kutlayar, siz sorumuza doğru cevap verdiniz ve Oğuz Han'ın altın peygamına münasip oldunuz. Question number 39. There is a small situated of this animal in the box. Although this animal isn't tamed, the ancient Indians domesticated it. These gained animals were forced by Indians to serve them, cut down trees, and carry people. Which wild animal is this? Soalnama atdıqıl. Bu qutuň içinde şol hayvan var. Ol hayvan adamlar şoňa bagyň aşagyna aglap şoňa çokunýarlar. Bu hayvan haýsy hayvan? That animal is an elephant, and an elephant helped in the houseworks. Bu hayvanyň ady pil bolup, ol hindileriň öýhojal hayvany bolup, olarda piller kömek hökmünde hamandan adamlaryň goşlarynda yaşamakda, ya bolmasa şu adamlaryň öýüne alyp gitip getirmekde ulanýan öý hayvanlar bolupdyr. Berekella Maytetäç, siz soalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peygamyna nasip bolduňuz. Question number 36. This number means wheat, and it was first invented by the Indians. By using this number, people can make 10, 100, and 1,000. Which number is talked about? Sowanam 36. San boşluğu anlatyan alamat bolup, ol alamatdan orluk, yüzlük, hatta müňlükkä mesap bolupdyr. Bu alamat aýtsan bolýar. My answer questions is 0. Soragyň jogaby 0 beli bolupdyr. Veysel Hacı berekella. Siz sorumuza doğru cevap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peygamyna münasip bolduňuz. Question 47. What is Mahabharata mainly about? 47. Sorawnama. Mahabharata esasan näme barada diýär. Mahabharata is mainly about the war between the dynasties Pandavas and Kauravas. Mahabharata eseri esasan Pandava ve Kauravlar nesil şahlarynyň arasynda uruşlar barada diýär. Berekella artsın, siz soalymyza dogry jogap bermegi başardyňyz we Oğuz Hanyň altyn peygamyna nasip bolduňuz. Question number 49. I don't know. I sorry. Men bu soragyň jogabyny bilemok. Sizin sorumuzyň jogaby, olar 16 ýaşyna ýetenlerine moğol bir sygyr bermer bolupdyrlar. Sebäbi ol Hindistana keramatly haýwanlaryň biri hasaplanıpdyr. Hormatly bähseşimize gatnaşçylar, ine şunuň bilen akıl paýkas bähseşimizin 3-nji menzili hem tamam boldy. Hormatly bähseşe gatnaşyjylar. Akıl paýkas bähseşimiziň 4-nji menzili Maurlar we Kuşan döwletiniň halkara atnaşyklaryna we diplomatiýasyna başlanýar. Soalnama 52. Kuşan döwletiniň bu hökümdary Hinduizm dinine howandarlyk edipdir. Onuň dolandyran ýyllarynda döwletiň merkezi Hindi ýerlerine süýşipdir. Sora, haýsy hökümdar barada gürrüň edýär? Jogabym Kuşan döwletiniň hökümdary
vima katvis tip kretken. Dilber gynansak da siz sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby biziň ýamyň 78-123-nji ýyllarda Kuşan döwletini dolandyran Kanişkanyň döwrüne, Kuşan döwletiniň serhetleri Hindistanyň jümüşine çenli barp etipdir. Sowalnama 57. Hindi edebiýatynyň bu meşhur eserine tewi zekin dogrusunda şeýle setirler belen geçilýär. Adamlarda bar bolan tewi zekin agaçyň ýanmak hususiýetine çalym edýär. Agaça ot goýulmasa ol ýanmaýar. Edil şonunday tewi zekin akıl hem tejribe bolmasa özüni ýüze çykaryp bilmeýär. Bu aşağı açylan setirler haýsy hindi edebiýatyna degişlidir? Benim pikirimçe bu Kama Sutra edebiýatyna degişlidir. Aynur, gynasam siz sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Kalile we Dimna eseri. 66-njy sowal. Gadymy Hindistana Duta diýilip kimler atlandyrylypdyr we olaryň näme hil derejeleri bolupdyr? Men bu sowalnamaň jogabyny bilemem. Biziň sowalymyzyň jogaby Gadymy Hindistana Duta diýilip ilçiler aýdylypdyr. Olar özleriniň derejeleri boýunça 3 topara bölünipdir. Birincisi dolu ýarly ilçiler, ikincisi çäklendirilen ýarly ilçiler, üçüncüsi bolsa çaparlar bolupdyr. Sowalnama 53. Pakistanyň uly bölegini Demirgazyk Hindistany özüne berikdirip, dünýäniň iň uly döwletleriniň birini öwürlen Kuşan döwletiniň hökümdarlarynyň biri Katvis ikinciniň teňgelerine haýsy şekilleriň bolmagy, täze biriktirilen halklaryň arasynda öz awraýyny galdyrmaga çalşanlygyna habar berýär. Kuşan döwletiniň güýçli padşahlarynyň biri bolan Katvis II öz döwrüne özüniň adyny täze teňge diklet başlaýar. Şol teňgelerde ol 3 tane dili ullanýar, ýagny Hindi Parfiya, Hindi Grek, Hindi Sak diller ullanýar. Ýam şu 3 dilde teňgelen çykarylyp başlamagy şol halklaryň arasynda öz awraýyny hasam ýokgalmagyny isläpdir. Aýratynam Hindistanlara degişli teňgelerinde esasan hindiler maksud bolan bir näçe şekilleri şekillendiripdir. Döwletiň dini Buddizm bolupdyr. Şol Buddizm maksud bolan Buddanyň şekillendirilip. Taňryly sen beren jogabyň bilen baglypda Peýgamberler geňişine ýurt tutýar, Peýgamberler geňişi söz sezden. Umuman Taňrylyň özüne berilen soraga jogap berişi kanagatlanarly, ýagny başlanda dogry başlady. Ýa-ni Kuşan döwletiniň hökümdarlarynyň biri bolan Katvis ikinciniň döwründe ulanylşa goýuberlen teňgelerde esasan hem haýsy hökümdaryň teňgelere çykarallygy şeýle hemde teňgeleriň ýüzünde türlü şekilleriň bolanlygy baradaky meseleler dogry aýtdy. Taňrylyň soraglary çemeleşigini nazar alyp, şoňa ymtylýanlygyny nazar alyp, jogabyny kanagatlanarly diýip hasaplaýar. Taňryly Peýgamberler geňişiniň gelen kararyna laýykda siziň jogabyňyz kanagatlar diýip kabul edildi. Siz ol hanyň altyn peýgamberine münasip boldyňyz. Sowalnama 59. Biziň ýamyzdan öňkü 2-nji we 1-nji asyrlarda Günwatar we Günorta Hindistana haýsy döwletiň söwdagärleri gelipdirler. Şeýlerde bu iki döwletiň arasynda söwda atnaşyklary ýoly goýulypdyr. Biziň ýamyzdan öňkü 2-nji we 1-nji asyrlarda Arabistandan, Misirden, Afrika ýaly ýurtlarynyň söwdagärleri gelipdirler we olaryň arasynda berk söwda atnaşyklary ýoly goýulypdyr. Gülennam berekella, siz sowalymyza dol hemde dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýlelikde Oğuz hanyň altyn peýgamberine nasip boldyňyz. Sowalnama. Miladiýanyň 1-3-nji asyrlaryna Demirgazyk Hindistan Kuşan döwleti tarapyndan basylgandyryndan soňra Buddizm dininiň täze urlary bolan Mahayana uly özgeçlikleri getirýär. Mahayananyň öňkü dinden tapatlygy nämedir? Miladiýanyň öňkü 1-3-nji asyrlarda Demirgazyk Hindistana Mahayana atly, ýani uly araba diýip atlandyrylan täze din akym ýüze çykýar. Esas tapawdy dünýäden täzeden dogulmaklykdan, dollugyna şo daýynmak şondan bolupdyr. Ýani uly araba diýmekli aňlatýar Mahayana. Deli gynansak desy sowalyňyza näme dogry jogap berdiňiz? Bu sowalyň dogry jogaby. Bu din öňkü dinden tapatlykda Buddizm başdan Gautamany hudaýlaşdyrmak bilen tapatlanýar. Bu Buddizm hudaýlarynyň ähli hudaýlarynyň jemleýän ýerini ösdürip başlaýar. Sowalnama 61. Şol wagtlar türki hökümdarlar Hindistan bilen Türkistan bir wagtda dolandyrmak isläpdirler. Ýöne on diňe bir hökümdar başarypdyr. Hatda ol Hindistan bilen Rimiň arasyndaky söwda atnaşyklaryny hem ýoly goýupdyr.
Sorag şeýle, gürrüň edilýän hökümdar kim? Katfis. Dinara, siz berilen sowala näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň doğru jogaby şol döwürde Kuşan döwletiniň görnükli hökümdarlarynyň biri bolan Kanişkanyň Hindistany basyp alma netijesinde Hindistan bilen Türkistany bir wagtda dolandyryp başlatdyr. Sowalnama 68. Milli liderimiň Johur paýhydyndan çykan Ömrüň manysy adly kitabyna gadymy we orta asyrlarda dünýäniň ähli halklaryna diýen ruh kämillige ýetmek üçin bilim almagyň pynhan we sirli usullary bolupdyr. Bu bilimleri din amal etmesi kıyın bolan beden we ruh sinalardan geçmek arkaly eýe bolunypdyr. Diýip belläk geçmek bilen şeýle adamlar türkmen halkynyň arasyna dervişler diýip atlandyrylýar. Olar Hindistana nähil atlandyrylýar? Mening pikirimçe bu sowalyň jogaby brahmanlar ýa-da ruhanylar bolmagy mümkin. Atajan gynansak desi sowaly näde ol jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Hindistany olar esasan hanamlar diýip atlandyrylýar. Sowalnama 55. Mauryaların görnükli hökümdarlarynyň biri bolan Ashoka daşy oýduryp ýazdyran jemgyýetde özüň alyp barmak barada wesiýetlerini hem de nasihatlaryny galdyrypdyr. Wesiýetnamalarda nämeler ýazylandy? Men bu sowalyň jogabyny bilemem. Biziň sowalymyzyň jogaby Ashokanyň wesiýetnamalarda hökümdaryň özüniň nähil alyp barmalygy, hökümdara tawin her bir raýatyň hem öz hökümdaryna meňzejek bolmalygy barada beýan edilýär. Sowalnama 54. Bu nişan häzirki wagtda Hindistan Respublikasynyň döwlet turasyna hem yerleşdirilen. Ýokary derejeli bu döwlet nişany öz gözdaşyny haýsy döwürden alyp gaýtýar we näme manyny anlatýar? Bu nişan Mauryalar döwleti Ashoka döwründe ýüze çykyp, bu 4 sanýalar 4 tarapa dikanlar feredip duran we asudolu anlatýan nişan hökmüne görkezilýär, hasaplanylýar. Aýna wagt siz sowalymyza dogry jogap bermäge başardyňyz we Oğuz hanyň altyn pekamyna munasip boldyňyz. Hindistanyň gadymy taryhy haýsy döwürlere bölünipdir? Gadim Hindistan 4 bölüme bölünip öwrenilýändir. Birinji bölümi gadim Hind sivilizasiýalary, ikinji bölümi Vedalar döwri, üçüncü bölümi Buddalar döwri, dördüncü bölümi ise Nusxa sivilizasiýa hukmuna atlandyrylýar. Döwlet Murat, berekella. Siz sowalymda dol hem de dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýlelikde Oğuz hanyň altyn pekamyna munasip boldyňyz. Sowalnama. Gürrüň edilýän wada tanadan tapylan hekel kesipler gadim däpler janlandyrmagy dowam edýär. Olar ýeňil hereketli, kämil usatlyk bilen ýerine ýetirilipdir. Bu wada tana milatdan öňki 2-nji asyryň we miladynyň 7-nji asyryň aralygyny öz oş wada tana monastir universiteti bolupdyr. Gürrüň edilen wada tana nire we ol dogrusyna görüňler. Mening bu sowala jogabym gürrüň edilen ibadatxana dağ gerişlerindäki Ajanta dağ ibadatxanasy bolup, ol monastir ibadatxanasydyr. Ýagny onda ruhanylar o taýda ýaşap bilim alypdyrlar. Ol ýerde 5 sany çeşdi hem 24 sany monastir bolupdyr. Ejeke berekella siz biziň sowalymyza dogry jogap bermäge başardyňyz we Oğuz hanyň altyn pekamyna munasip boldyňyz. Sowalnama 65. Aleksandr Makedonskiýnyň Hindistana ýürüş edenligini bilýäris. Ýürüşiniň dowamında ol Hindakyllar bilen duşýar. Häzir siz özüňizi Aleksandr ýaly duýuň we Hindakyllarlaryň beren päkmini düşündirip beriň. Aleksandr, men saňa häzir gadymy Hindakyllarlarynyň taryhda döwletine nähil dolandyrmaklary barada syryny aýdyp bereýin. Sen şu deriniň sag tarapyna min. Ine görýäňmi? Çep tarapy galdy. Indi bolsa çep tarapyna min. Indi bolsa sag tarapy galdy. Indi bolsa merkezinde dur. Indi bolsa hemme ýeri deň boldy. Hindakyllarlaryň beren bu durmuşy sapagyna olar Aleksandr Makedonska döwlet dolandyrmakda nähil sapak bermek isläpdirler. Mening pikirimçe sowalnamanyň jogaby şol adamlary den hukukly tutup adamlary agdylaryny bir edip şol hemmesini den görmeklikleri barada aýtypdyr.
Mayta täç gıynan takda siz berlen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Hindaklarlaryň görkeden bu durmuşy sapagyny olar Aleksandr Makedonskadan merkezde oturup döwlet dolandyrmagy maslahat berdiler. Çünki haçan döwlet merkezden dolandyrylsa, döwletiň beýleki künjeklerine hem deň derejede eýerlik etjekdigi. Haçan günnatary ünsert günnawary ünsen çüren ýagdaýyna günnawarda agdalalygyň dörejekdigi. Ýa-da bolmasa munyň tersine günnawary ünsert günnatary ünsen çüren ýagdaýyna günnatarda agdalalygyň dörejekdigini aýdyp döwleti merkezden dolandyrmagy maslahat berdiler. Sowanamy 56. Gadim Hindistanyň kartasyny ulanyp, Mauriler döwletiniň tutýan çägini görkezip berin. Mauriyalar döwleti Paça Ashokynyň dolandyran döwrüne iňli çägine ýetýär. Şol döwürde Paça Ashokynyň dolandyran döwrüne Mauriyalar döwletiň çäkleri Hint-deriýatyny aşaky ýokary akymly, Gang deriýatyny ýokary akymlaryna çellige Günorta Hindistan dekanyň käbir döwletlerine çelli barp etýär. Berekella Wehdat Haji, siz berlen sowala dogry jogap bermek başardyňyz we Oğuz Hanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz. Kuşanlaryň dolandyran döwrüne Hindistanyň yerli ýylat köp ýurtlar bilen medeni we ykdysady gatnaşyklary bolandyklary barada arheologlar tarapyndan tapylan köp meçberdäki teňgeler suwd edýärler. Bu döwletiň ýaşamagy Hindistanyň şol döwürlerde haýsy döwletler bilen medeni gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etipdir. Kuşanlaryň döwrüne Hindistan umumanam Beýkipök ýolunyň merkezine ýakyn bolanyny sebäpli Sowdanyň ösen ýerleriniň biri. Kuşan döwleti Orta Aziýanyň köp bölegini demirgazyk Hindistany eýleýänligi sebäpli häzirki Altynnepe, Marwush ýaly ýurtlar bilen mundan aşgada Mesopotamiýa, mundan Ceylon, Lanka adalary ýaly döwletler bilen medeni gatnaşyklar edipdir. Başgada gadynky Mesopotamiýa, Misr ýaly ýurtlar bilen hem gatnaşypdyr. Misr bilen Beýkipök ýolundan başgada täze gäm ýollar açylypdyr. Täze gäm ýoluň esasyna Misr bilen gatnaşyklar hasem ösüpdir. Her ýylla 120 sany gäm urapdyr Hindistana. Arslan gıynan taktası sowalymda näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby şol döwürde Kuşan döwletiniň ýaşamagy Hindistanyň günnawarda Eýran we Ellinist Krim dünýäsi bilen şeýle hem Hytaýdaky Han imperiýasy bilen gatnaşyklaryň saklanyp galmagyna ýardam etipdir. Sowalnama 58. Gadim Hindistana dowam eden miras geçirmek düzgünü nähil ýagdaýlarda amala aşyrylypdyr? Hindistana maşgalalary, ýani maşgalalarda esas diňlenýän sözi uly ata, ýani maşgalaň ýol başçysy alyp bardyr. Ona maşgada oň ogullarynyň ýa-ni gyzlarynyň arasynda ýörüýte ol ýoğulandan soň mirasyny bölüşmek meselesi ýüze çykýar. Onu gyzlar mirasdan paýsläp bilmeýärler. Ol diňe bir diňe şol özüniň toý bukçasyna berilen zatlar bilen kanagatlanmaly bolýar. Ýöne esasy ogullarynyň arasyndaky paýlanşykda bolsa köplenç ýagdaýda ungulowna geçirilýän miras. Ýöne käbir ýagdaýlarda bölünşik bolup bilipdir. Ýöne bölünşikde esasy roly ulowul alypdyr. Maşgalany uly erkek adam ýoğulandan soň onuň aýagyna dolandyrmak meýser etmeýär sebäp diýensinde aýaly adama gulty ul hormat goýulýar. Hatda ogullara gatly hormat goýýan ýöne oňa maşgalany ýani hemme mirasy dolandyrmak hukuky berilmeýär. Bir diňe maşgalany erkek adam dolandyrmak edilýär. Şo sebäpden köplenç ýagdaýda ulowla berilýär ýa-da kiçik ogullarynyň arasynda bölünşilýär. Berekella Azat, siz berilen sowala dogry jogap bermek başardyňyz we Oğuz Hanyň altyn peýgamyna münasip boldyňyz. Şunun bilen akyl paýhat bähsleşigimiziň 4-nji menzil hem tamam boldy. Hormatly bähsleşimde gatnaşçylar, biziň bugünkü akyl paýhat bähsleşigimiziň 4 mendil hem tamam boldy. Biziň bugünkü oýnumyzyň 4 mendillerinden tapawutlanan Weysel Haji Nuretdinow bähsleşigimiziň ýarym final oýununa gatnaşmany hukuk kazandy. Häzirki wagtda biziň 4 san ýaş saparlarymyz Oğuz Hanyň 3 san altyn peýgamyna münasip beýleki ýeňjilerimizi keskitlemek maksady bilen 4 san ýaş saparlarymyzyň arasynda bähsleşigimiziň 5-nji mendili gurnalar.
Biziň akıl paýkas bäsleşigimiziň 5-nji mendeli Hindistan dünýäniň gadymy medeni ojagydyr atly tema boýunça geçirilýär. Sowalnama 73. Ýewropa ideologiýasyny esaslandyrjy kim? William Jones, yani 1784-nji ýylda Hindistanyň Kalkutta şäherine ýöretip bir jemgyýet esaslandyrylýar. Şo jemgyýetiň görnükli wekili rükmünde İngiliz alimi William Jones Ýewropa ideologiýasyny esaslandyrýar. Berekella Taňryly, siz sowala dol hemde dürst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýlelikde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Sowalnama 70. Buddizme mahsus olan 3 dewlet dini taglimatyny görüňgerim. Buddizmin 3 tane sebepden ibaret bolup, oňa tarihda Tipitaka diýilýär. Olary, ýagny ýokary kastalara deýişli bolan ruhanlaryň ýaşaýşy, olaryň wezipeleri we borçlary hakyndaky kanunlar girdilipdir. Birinji sebepde şol brahmanlaryň ýaşaýyş durmuşlary hakynda beýan edilýär. İkinci sebepde bolsa olaryň ýerine ýetirýän wezipeleri hakynda. Üçüncüsinde bolsa şo brahmanlar deýişli borçlar hakynda. Benim fakta gülenamsy soragymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby sebetleriň birinçisinde ruhanylaryň we olaryň aýallaryň özlerini alyp başlary barada gürüň edilýär. İkinçisinde Buddanyň sözleş beýanlary gürüň edilýär. Ahyrky sebep bolsa Buddanyň filosofik we psikologik beýanlarynyň warat bolupdyr. Sowalnama 76-njy. Näme sebäpden Mahabharatanyň ýarysyndan gowragy öz mazmuny bilen gabat gelmeýär? Mahabharat eseri bul iki tane doğan kanda olan pawra olan taktysyna urşlar barada beýan edilýär. Bularyň ikisi bolsa kurun esir şarlaryny degişip bolup durýarlar. Mahabharat paýamasy 100 000 kelimeden warat bolup, ol 18 tane kitapdan ýagny parwadan waratdyr. Ýewropa alimlarynyň Mahabharat eseriniň grammatikasyny her bir parwan kitabynyň öz izigdeligini saklamaýanlygyny barada aýtyp geçýär. Mahabharat öz eserine 5 tane zady adam hukuklary, döwlet hukuklary, gadymy hindi tradisiýalar, gadymy hindi sinalary we alimlaryň filosof pikirlerini öz üçin alyp barýandyr. Adamlara dol düşünjeni bermän, soňky sözi okuýjak goýýarlar. Poeziyanyň iň kyn görnüşi hökmüne saýlanýar. We Mahabharat eseri ilmi dille 5-nji beýde diýip hem atlandyrylýar. Her bir kitabyň rowayatyny izledili bolmagyny sebäpli mazmuny bilen gabat gelen ok. Misal hökmüne kitabyň birinji şahasy 2 tane dogan urşu bilen başlan bolsa, soň bolsa olaň ýaraşy bilen tamamlanyp bilýär. Ya bolmasa 5-njisini gapma garşyklaryň öňüne almak boýunça barşyklar bilen diplomatik ýollar bolsa, 6-njy we 10-njy oýunlar bolsa, Kurukşetra söwüş barada gürüň berilýär. Berekella döwlet mira siz berilen sowala dol hemde dürst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýlelikde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Sowalnama 78. Hindistana 1-nji we 5-nji asyrlarda Merkez Aziýadan taýpalaryň, iftarlaryň göç etmegi bilen netijesinde yerli halk bilen garylyp haýsy halk emele gelipdir. Tarih çeşmelerden bilişimiz ýaly 3-nji asyrda, ýani 4-nji asyrlarda Kuşan imperiýasynyň gowşamagy bilen ol türk taýpalary bolan iftarlar, ýani käbir çeşmelerde akunlar diýip gabat gelýär, kidanlar ýaly atlar bilen meşhurdur. Esas akunlar diýilýär. Bu taýpalar güýçli döwlet töretýärler we Töремanyň döwrüne Demirgazy Hindistany eýleýärler we Töremandan soň onuň mirasçylary bolan Mikrakulun döwrüne Ýanaş Karman bilen bolan sowuşda onu ýeňlişe sezawar etdi we Demirgazy Hindistany özüne birikdirýär. Netijede bärde Demirgazy türk halk emile gelýär. Ol türk halkyň ady kän ýadymy şonu. Ol halk soňky wagtlarda dağlyk yerlere çekilmer bolsa Mahmud Gaznanyň sözüşlerinde ornada ol halk ularyny eýleýär. Azat genellik dese sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Rajputlar diýen halk emele gelipdir. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşçylar, Pähimdarlar Geňeşiniň berjek sowaly esasynda Gülendan Batyr we hemde Azat Amansakedow öz aralaryna bäsleşerler. Sowalnama 71-nji.
Hindi binagarçylygynyň bu görnüşi biziň eýamyzdan öňkü 2-1 asyrlarda urulypdyr. Binagarçylygyň şeýle görnüşleriniň biri özüniň tutýan ýeri boýunça Misir piramidalary bilen deňeşdirilip bilinipdir. Gürrüň edilýän binagarçylygyň bu görnüşi näme? Gurun edilýän bilemden öňkü 2-1 asyrlara degişli bolan stupa, ýagny Lankadasynak stupa gurun boýunça Misir piramidalary bilen deňeşdirip bolupdyr. Berekella ada siz berilen soraga dol hemde dürüst ýagdaýda jogap bermek başardyňyz şeýlekde Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip boldyňyz. Hormatly bähleşimizde gatnaşçylar, ine şunun bilen parahatçylyň ýaş saparlary atly akıl paýhas bähleşigimiziň 4-nji oýunyň ähli mendilleri hem tamam boldy. Häzir bolsa ýeňjilerimizi yglan etmek üçin täkimdarlar geňeşine söz bereli. Hormatly bähleşige gatnaşçylar, şuň parahatçylyň ýaş saparlary atly akıl paýhas bähleşiginiň 2-nji mendiliniň 4-nji oýuny gaty bir gyzgylaňly ýagdaýda geçdi. Ine şuňky ýarşyň netijesi boýunça 4 san mektep okuwçysy ýeňiji boldy. Ilkinji nowatda ine Veysel Haji Nuruddinov, Döwletmurat Arazow, Taňryoğlu Geldimämedow hemde Azat Amasahadow. 4 sany ýeňijilerimizi biz häzir şu ýerde bellek geçdik. Şeýlelikde biz bu ýeňiş gazanan mektep okuwçylarymyzy şuňky bähleşimize gatnaşan ýeňişleri bilen tüýsürekden gutlaýarys. Gelecekde bulara okuwunda, durmuşda, ine bir ellerine özleriniň söýen hünärlerini almak bawatyny ul üstünlükleri arzu edýäris. Gelin bolsa Türkmen diplomatiýasynyň milli nişanyny görýän Oğuz Hanyň altyn ýaýyny galdyrmak dawrasyny geçirelim. Şuň Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutu tarapyndan öňe sürülen ýaş nesillerimiziň arasynda, ýagny mektep okuwçylarymyzyň arasynda geçirilen parahatçylygyň ýaş şaparlary atly akıl paýhas bähleşiginiň 2-nji mendiliniň 4-nji oýuny üstünlükli ýagdaýda geçirildi. Bu bähleşik adaty bolşýaly ýene-de çekeleşikli şol bir wagtyň özünde ören gyzykly geçdi. Bähleşige gatnaşan mektep okuwçylarymyz biziň ýurdumyzyň iň bir gadim döwürlerden bäri dostlukly hyzmatdaşlygy, dostlukly gatnaşyklary östüren Hindistan döwleti bilen bagly bolan meseleler, bu ýurduň tarihi, medeniýeti, halklarynyň ýaşaýşy, däp-desturlary şol bir wagtyň özünde Türkmenistan döwletimiz bilen has irki asyrlarda bu ýurduň arasynda ýola goýulyp hemde münasip derejede östürilen hyzmatdaşlygyň meseleleri boýunça ýarışdylar. Elbetde bu ýarış, ýagny bu bähleşik mektep okuwçylarymyzyň şu gezekki bähleşige has taýýarlykly, hemme taraplayın ýanky ykçam bir ýagdaýda taýýarlanyp gelendigini ýüze çykardy. Muny biz şu bähleşiň dowamında orta atylan sowalnamalara berilen jogaplaryň netijelerinden bilýäris. Bu bähleşikde 4 sany oglan öňe saýlandy. Veysel Haji Nuruddinov, Döwletmurat Arazow, Toýguly Geldimämedow hemde Azat Amasahadow bähleşikde gadymy Hindistan döwletiniň iň irki tarihleri bilen bağlanışıklı sovallar orta atıldı. Bu ýurdun tarihi Türkmenistanyň has irki gadymy tarihi bilen bir özara ara bağlanışykly hem sepleşik gelýän tarih diýsek ýalňyşmaz. Çünki
ine soalnamalarda Harappa, Mohenjo-Daro ýaly ösen bir medeniyet merkezleri barada söhbetler açıldı. Elbette şol yankı ösen medeniyet merkezleri bilen Türkmenistan'ın Zeytun medeniyeti, Altındepe, şeyle hem ine Marguş devletinin arasında medeni, iktisadi, söwda hizmetdaşlıklarının bolup geçerligini biz şu berilen sowallaryň üstü bilen yaşlarda nähili bir täsir galdyran olan jogaplarında gördük. Bunun özü heme yankı yaşlarımızın halkara gatnaşyklary baradak düşünjelerini giňeltmäge mümkinçilikler edýäşi geçirilen bäsleşik şeyler hem bizim döwletimizin has irki asırlardan beri hoş niyetli, özara ısnışıklı, ılalaşıklı, birek bähwitlerine layık gelýän halkara hizmetdaşlygy sebitara hem halkara gatnaşyklary nähili ygtybarly östürürligini ineşi bäsleşiň üstü bilen ýene de ýaşlarymız bir gezek göz ýetirdiler. Biz ine şu pursatdan peýdalanyp emin agzalarynyň adyndan hem öhüt öz adymdan şeýle bir ajaýyp pursatlar ýaşlarymyza bir peşkeş berýän gahrman arkadamyza, arkadaly serdarymyz, hormatly prezidentimize tüý sürekden alkışlarymyzy aýdýarys. Türkmen halkyny geleceğin iň ajaýyp menzillerine bagtyarlykda ýetirmek babatynda alyp barýan döwletli işleri gahrman arkadamyzyň, arkadaly serdarymyzyň bitirýän hyzmaty, edýän tagallalary uly hem üstünlükli rowaşlyklara beslensin. Pursatdan peýdalanyp biz hem parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akıl paýhas bäsleşigimiziň birinji mövsüminiň ýeňijiler hökmünde bugün koýunumyzda üstünlükli çykyş eden ýaş çaparlarymyzy tüý sürekden gutlaýarys. Ýaryn final we final oýunlaryna olar uly üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Bäsleşigimizi gurnama ýardym beren himayetkarlarymyza, hususan Türkmenistanyň Mawtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkeziňine, Türkmenistanyň Milli Ýaýatçylyk Federasiýasyna, Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine, Aýdyň Iýjeler hojalyk jemgyýetine, Ekologik taýdan arasynda Bercraft kagazlar öndürýän 7 dogan hususy kärhanasyna, Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetine, Geljegi miras hususy kärhanasyna, Türkmenistanyň Mawtumly adynaky Milli Sazly Drama Teatryna, Şeýle hem Türkmenistan Beýik Saparmat Türkmenşa adynaky şekilleniş tungatymyzyny öz minnetdarlygymyzy bildirýäris. Bugün koýunumyzda gatnaşan ähli ýaş çaparlarymyza Toýly Muhyýew tarapyndan pars dilinden terjime edilen we çapa taýýarlanan Türkmenistanyň Ilmar Akademiýasy, Mawtumly adynaky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar Instituty we Ilim Neşriýat tarapyndan çap edilen Muhammed ibn Najib Bekranyň Jahannama adly kitaby Geljegi miras hususy kärhanasy tarapyndan sowgat berildi. 12-nji asyryň ahyrlaryna, 13-nji asyryň başlaryna ýaşap geçen Muhammed ibn Najib Bekran 1208-1209-njy ýyllarda dünýä kartasyny çyzyp, Harazmşa alaýetdin Muhammed ibn Tekeşe sowgat beripdir. Dünýä kartasynyň ilkinji traktaty hökmünde ýazylan Jahannama adly eserde şol döwürde dünýä halklarynyň taryh, geografiýasy, olaryň jemgyýetçilik durmuşy we medeniýeti dogrusyna beýan edilýär. Kitap tarihçi, edebiýatçy alymlar we giň okuyjylar köpçüligi üçin ýetlenendir. Gahrman arkadamyzyň öňe ýaşlar bilen diňe öňe diýen siýasatyny özümizde görüledinip, arkadaly serdarymyzy il günümizde ata watanymyzy wepaly, gerekli ýaşlar bolup geçişekdigimizde, şükürwaşynyň dutarına syzylyp çykan parahatçylyk owady ýaly ata watanymyzyň at aryny arşa galdyrjakdygymyza tüý sürekden inanýarys. Bize okumaga, öwrenmäge, beýinimiz açyk görkezmäge giň mümkinçilikler döretip berýän, ähli urlardan nuskalyk bolýan gahrman arkadamyzyň peder pendil münasip dowam etdirýän arkadaly serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak, il ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli ähli işler rowaj alsyn. Bäsleşik alyp bardy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara gatnaşyklar fakultetiniň birinji ýyl talebi Hojamrat Baýlaýew, Şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara gatnaşyklar fakultetiniň birinji ýyl talebi Şahenem Melisowa. Ýene ýagşy günlerde diýdarlaşançak, hoş sag bolun.